Salam, Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarlar gepleşimizin mehriban tomoşaçylary, hormatly tomoşaçylarymyz. Türkmenistan aviakompaniyasi 2022-nji ýylyň awgust aýynda Türkiýe Respublikasynyň ugry boýunça bir näçe ýürüte gatnawlar amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Aviakompaniýa Türkiýe ugry boýunça gözüňde tutulan ýürüte gatnawnyň ilkinjisi 2 awgustda amala aşyrar. Alınan maglumatlara göre Türkmenistan aviakompaniyasi 2022-nji ýylyň 2 awgustynda Aşgabat İstanbul Türkmenbaş ugry boýunça ýürüte halkara uçar gatnawyny amala aşyrmagy gözüňde tutýar. Bundan başga-da Türkmenistan aviakompaniyasi Goloýda ýagny 30 iýulda Minsk ugry boýunça ýürüte uçar gatnawyny ýerine ýetiripdi. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň müştaklary, eger-de araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar resmi namalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Şeýle hem araňyzda Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Mehriban müştaklarymyz, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemagy dowam edin. Gepleşiklerimizden indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.